Soňky ýyllarda berkarar watanymyzda günnülük sarp edilen azyk ekinlerini ösdürip ýeşdirmekde, ýylaty tergök önümler bilen ýylyň dowamyna bökdünçi düpçün etmekde, ýyladyşgany hojalyklarynyň işine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Bu tutumly özgörtmelere diýarymyzyň hususy ulgamynyň wekilleriniň hem işiň ýagdaýda gatnaşmagy bu ýsonlarjy ýagdaýdyr. Hormat prezidentimiziň ýygyderli gollawlarynyň netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösdürmekle gönükdirilen döwlet siýasatynyň ruhlanyp, diýarymyzyň lewap ulatynyň hususiyetçileri hem ýokary ähmiýet görkezlerini besenýärler. Bu aýdylanylara welaýatyň çärje ötrawynyň çäýini erleşýän Ahmet Haydar hususy karhanasynyň döwrüwap ýylaçyxanalar toplamynyň mysalyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. 4 hektar meýdan eýleýän hususy ýylaçyxanalar toplamyny esasan pomidoryň ýokary hasyl berýän görnüşleri ekilýär. Ýylaçyxana hojalygyna Türkiýe döwletiniň öňürlen kämil ýylaçyxana enjamlary oturdulyp, agrasenik ýygy işleriniň agla bölegi awtomatik usuly kompýuter tilsimatlarynyň üstü bilen dolandyrylýar. Bir kimsiz ýygy ýetirilýän pomidorlara suw bermek, sowukluk halyna mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işleri, şeýle-de ýyladyş, howa çalşyk, sowadyjy ulgamlaryň sağlaşygy ýylaçyxanadaky bar bolan kämil enjamlaryň bituw işine dayanýar. Bol hasyl üpçün etmekde ýürüýti arlaryň kömegi bilen pomidor gülleriniň tozalandyrylmagynyň möhüm ähmiýeti bardyr. Ýylaçyxanalar siziň dolmanysyna bolçulugyň çeşmesidir. Gojar gaýra siňdirilip çekilen pek zähmet hojalyga döwlet getirip öz bereketini çelýär. Agrasenik çäýleriň öz wagtyny talabala geçirmegi, gök ekinler edilýän ýygyderli ýygy, çekilýän ahlasy zähmet ýylaçyxanalaryň ýokary hasyllygyny üçin edýär. Pähim paýhas ummany magtumuny Prag ýylynyň her bir aýly zähmet issilliklerini besinýän ýylaçyxananyň agdy bir işçi künermelleri mewsümde 650-700 tonna çelle bol hasyl ösdürip ýeşdirmegi öz öňlerini maksat edýärler. Bu ýerde hasyl ýygynamak bilen bir hatarda zerur ýygy işlerim utgoşukly alınıp barlýar. Ýylaçyxanada jemi 50 işgär zähmet çekip, olaryň aglabasy ýaşlardyr. Bu ýerde ýetişdirilen pomidor hasylyny ýerleşdirmek we amatly şertlerde sarpejlere ýetirmek üçin ýürüýti gaplaryň önümçiligi üstünlikli ýoly goýuldy. Kemale getirilýän hasylyň sallamly bölegi bolsa eksporta uğradylýar. Milli iqtisadiyetimiziň ötüşine özleriniň münasip goşandyny goşýan hususy ulgamyň wekilleri şeýle-de tejribeli owa hojulukçylar ýurdumyzda telekeçilik ösdürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmak, owa ýylatyny goruplandyrmak uğruna alyp barýan tutumly işler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza kimde Arkadal Gahrman ferdarymyza alkyşyny, hoşalyk sözlerini aýdýarlar.